Salam, qadrli vatandaşlar. Yine sizin bilen men Murat Qurbanov, DGT lideri. Türkmenistan'ın Halk Hareketi'nin Demokratiya Vatan Türkmenistan Halk Hareketi'nin lideri. Men şu gepleşimde sizin bilen käbir soraw gülüşek bolýan. Ine ýalňyja bir aýal maşgala maňa orsiýetden soraw berdi. Türkmenistanyň prezidenti karar etdi. Türkmenistanyň prezidenti karar etdi. Täze, bir minut. Täze karar çykardy. Ine kim Birleşen Halkara Birleşen Milletlerine işleýän bolsa we şonuň pasporty bar bolsa, ine şol adamlar wizasyz 30 günlük Türkmenistana gelmäge haklar bar diýip. Gaty dogry, şo karar bizim raýatlarymyza, bizim graždanlarymyza degişilýär. Ol diňe OON'na işleýän, bütün dünýä halkara gurulmasyna işleýän adamlaryň olaryň OON'un pasporty, bütün dünýä halkara gurulmasynyň ýürüýte pasporty bolsa, onu olar ýanky wiza 30 günlük avtomat wiza alarýaly gelip bilerler Türkmenistana. Başga adamlar üçin, başga raýatlar üçin hiç hili ütköşüklik ýok. Bu karar nämen karary? Muny näme çyp etdiler? Türkmenistanyň prezidenti sizin bilişiňiz ýaly bütün dünýä ikiyüllügi sebäpli bütün dünýä bir ýanky şekil görkezýär. Allyw şekili hakykat bolsa gizläp, başga şekil gizläp bizim hal ýagdaýlarymyzy, bizim kynçylyklarymyzy, bizim betbaççylyklarymyzy üns bermän bütün dünýäni allar ýaly ine şuraya alatdyr edýär. Bul häzir ýanky Türkmenistana 30 maýda adamlar ýygnap ine Aşgabatyň 140 ýyllygy ýanky OON'un OBS'ň adamlaryny çärlere çagyryp bile aýdyp zat edip ýanky hakykaty däl her wagt edişýaly iki ýylligi allyw öz siýasatyny, tehnologiýasyny görkezler. Bul näme? Bul bütün dünýäni allamak üçin. Men öňüme aýdyp gelýän paçalyk ýoluny goňşular bilen gürleşdi, ılalaşdy. Indi bütün dünýäni allamak üçin, öňünden uklatmak üçin şu tehnologiýa edilýär. Ýürüýte. Muň arkasynda güýçli super ekspert halky ezmek boýunça, Türkmen halkynyň gözüniň oduny almak boýunça Hramow dur. Jadanikçi. Bul Kezzap Berdimuhammedow bolsa Türkmen halkyny ezmek üçin şolaryň tehnologiýalaryny ulanýar. Ine şonuň üçin şu karar edildi. Men öňkü aýdyşlarym ýaly şu soňky 10 ýylda Türkmen halkyny, hilini, ýagdaýyny, halyny gowlaşar ýaly hiç zat edenok. Diňe öz guruluş biznesi we özüniň kulty, ýanky adyny, şekilini, prezident ady Hudaýdanam ýokary bolar ýaly adamlar gorkuzyp MKM işgärlerini ulanyp kezzapçylygyny edýär. Ine şonuň üçin. Şonuň üçin şol orsiýetdäki aýal maşgala we başga da türkmen graždanlarymyz düşünmese aýdýan şu karar hiç kime degişilýär. Diňe oruna işleýän adamlaryň onuň pasporty bolsa şolar degişdi. Olar gaty gitse 100 adam. Olar näme üçin gerek? Türkmenistana gelenlerine ýanky wizasy girip şol binalar görenine agzyny açar ýaly we Berdimuhammedowyň elini gysar ýaly. Sebäbi bu kezzap bir kanun saýlanan Berdimuhammedow hiç hili döwletde haýsam bolsa bir döwletde hiç hili awraý ýok. Bu Türkmenistandan çykan ok, muny hiç kim hasap eden ok, hiç kim çağıran ok. Inne diplomatik guruluşda şeýle bir zat bar. Mysal üçin sen ortaýda bardyňmy? Ine şol bütün dünýäň arasynda bir 10 meşdan saýlanýan döwletler bar. Şolar bilen sen ýylla birgedek argatnaşyk edämeli. Hiç zat bolmasa da ýöne bir družski vizit, dost vizitini etmeli. Şolum ýok şunda. Sebäbi muny hiç kim isleýän ok. Bul bütün dünýä haramzady. Bul bütün dünýä maskara bar. Her kim şuňa el gysyşda oň suraty hem ýerde çykýar we şol adamyň awraýy gatşýar diýip muny çağıran oklar. Sebäbi ol diňe Türkmenistany maskara etmedi bütün dünýäde. Diňe özüni maskara etmedi.
ol baryan yerlerini maskar ediyor adamlarını. Şu gün Türkmenistan'ın içinde gezip biliyor mu? Şu batan ayağının yerlerini maskar ediyor. Şunun için ben size diyen, şu adam tutsokdu, öz cinayetine karışmalı. Biz şunu atı çalt yağdaydı tutsok etmeli. Mümkün ne ediyen haramlıkları, kezaplıkları, kanun bozuyanlıkları günne şu bir günne ediyani eyyem onun meş 20 cinayete yitirilýär. Şunun için bu kezzap Berdi Muhammedowy biz dini tutup tutmak. Yine şu soruğa yine men şeyle düşündürdüm bizim vatandaşlarımıza. Yine de başka aýtjak zadym var. Inni yollar haçan açılýar diye. Yollar açılmıyor. Yollar önkü de aýtdym. Bu bir wada aýtsa ine 2020-nji ýylda aşjak diýse, hemmeler galýar bilýär. Doğumlaryndaşlar içinde galýar, daşyna galar. Yollar açmıyor. Şu ağlap, kezapçylyk edip ağlap, adamlar uhlap durka, ýani pullary oglap, Ahmet Çalyk bilen ine bu esasy siyaseti, biznesi, politikasy. Bizim halkymyzyň hal ýagdaýyna, o san teknologiýasy, o zatlar, bu zatlar sizi uflatmak için. Şunun için bu adama inanmak diýmek özüň adyna. Biz inanmaly. Ýolları diňe biz açmaly. Bizimni Berdi Muhammedowa ittirmeli. Etjek lazım. Kanun esasında. Biz ýollar açmaly. Onun için näme etmeli? Onun için hemmemiz kim ma bolsa Türkiýede İstanbul aeroportuna barmaly, täze kurulan aeroporta. Şo ýerde talap etmeli. Ýani Türkmen aviakompaniýasynyň, Türk aviakompaniýasynyň bizi Türkmenistana iýerin, ýolları açın diýip. Näçe köp adam barsa, şonça çalt açylar ýollar. Sebäbi Erdogana soňky elek Raşid Merelov baranyna söz berdi. Biz ine Türkmen građanlaryna pasportlaryny, wizalaryny hemme zada kömek edip gelýär. Ine size 2 milyar pul berýär. Sizem gözüňizi baglan. Ine şu ýerdäki bolup geçýän zatlar näme dogry? Biz prezidentimizi gollaýar, zat bir yalan sözlerini aýdyp, şu bikanlı prezidentini gollamaly bolýar. Oň başga alajy ýok. Bulun batylyp gitmeli ýöne başga alajy bolmasam bulum şonu aýdýar. Şunun için Erdogan iki tane yankı bir çözgüdün iki tane tarafını görüyor. Biz öz tarafımızı güçlü görmeli. Güçlü yani güç etmeliler. Yok. Biz öz gaytşaklığımızı, hakikatlığımızı görmeli. Biz aeroporda, İstanbul aeroportuna barmalı. Kimde kim gitmeyen olsa, kimde kim öyüne gaytşak olsa, şu gidiyenleri gollap barmalı. Biz şöyle üçmeli. 10 15 20 30 adam üçülsek İstanbul'un daş töwerindäki adamlar, İstanbul'un içindäki adamlar hemmemiz üçüp barsak şöyle onlar şular diýmedim diýende spisikde durun adamları öýlerini uradýarlar. Sebäbi şol ýaly biz öz hereketlerimizi görkezmeli. Şonu görkezmesek inni bize hiç kim inanmadan ol ikisani polisiýa jaň edip taksima çykjak bolsaň haýyş edip o zatda bir sebäbi şu biz ýol açyň diýip çykanmazda biz kanun bozamyz. Biz pasportlar baryp gördük, aýdyp gördük, hat ýazyp gördük. Biz protest edip gördük. Zoom protestleri edýär. Berdi Muhammedow her çykyşmy, her protestlary, her opozisiýon çykyşlary görüp nokot emheme bilen şoňa garşy näme etmeli diýip bular işläp durýar Hramovski. Bunun için bizim çıkışlarını görüyor. Hemme zatdan habarly. Bu haramzada öz gılık girerek öz gılık kıyafetini görüyor. Men etjek gelýär. Şunun için bir minut başlarsanız ine şunun için biz esasy hemmemiz barmaly aeroporda. Biz şoň wagtyny aýdar, belli bir gün aýdar, şonu gadyrly watandaşlar, ýol açsaňyz çyn bolsa, ine hereket. Kanun esasyna bar ýaşaýar, dokumentiniň bar ýok, tapawdy ýok. Şo ýerde biz aýdýar, ýollary açyň diýip. Ine şo ýerde jurnalistler gelýär, hemmeler gelýär, oň öňünden
biz Zoom protest edip aydar ine planın açılya. Yine de Zoom protest eder. Biz Berdi Muhammedov'un yanlışını, Berdi Muhammedov'un yankı gödök işini bir kanun işinin tersine ona karşı güçlendirmeli, bütün dünya düşündürmeli. Yine şunu ediyen karanlıklarını. Ve bu ne ile diye? Bunun etrafı teknikası, teknolojisi, hramı filan mümkün, köne Sovet teknolojisi. Bir yerde bir zat bolsa, ağlarını kıstırıya, intim öz işlerini ediye, hiç kim bilmediği hali, yani hiç zat kalmadığı hali, hiç kim hiç zat görmediği hali, dine binaları görüp, yani bunun el çapışmalarını görüp, her kim be. Bu yerde hem zat biliyor, halk kalmasa, onun mümkün halk isteyendir şunu fikir ediyor. Biz şunu görközmeli. Yine hazır kapana düştü Berdi Muhammedov. Yollar bilen. Hemme yer açıldı. Bollu. Yapık yer yok. Biz şunu görközmeli. Bir yıldan beri 30 Berdi Muhammedov bizi salanok, ondaşından pasportlarımızı oňranok, şu mesele katulagalar. Biden şugun yine bir günlükde aytdy. Men diktatorlara karşı görüşjek dip. Yine misal hökmünde biz Berdi Muhammedow'u birinci diktator edip şonu salaly. Biz görkezeli şonu. Şunun için biz yine birinci hareketimiz biz Baryas aeroportu şu yerde biz Türkmen hava yollarını ya da Türk hava yollarının vekilini tapıp şu yerde üyüşüp biz görkezmeli. Biz öyle aytsak. Bize yollar açmalı. Bütün dünya açık, dine Türkmenistan yapık. Yine şunu yanlantırsak, jurnalistlerim hazır, pravzashitliklerim hemmeti hazır, bütün dünya seyredip duruşuna. O birinci adım. İkinci adım. Amerikan prezidentine, bu Türkiye'deki adam, yaşayan adamlara ediyen. İkinci adım. Dine Türkiye'de değil, hem yerde yaşayan adamları şu Türkiye'deki bolacak aksanı gollamalı. İkinci adım. Yine şu videonun aşağına e-mail adresleri var. Her kim Türkmenistan'ın içinde, daşında, Amerika'da, niyede yaşayan olsa Biden'a hat yazmalı. Şu yerde isteyen dilinizde yazın. Yine men plani pasportum doğru öye bar bilemok. Sebebi pasportumu konsulta düzenok prezidentin buyruğu var. Onu biz pasport problemasını Biden'a eltip veriyoruz. Birinci yol probleması, ikinci pasport probleması. Biz Biden'a hat yazıp diyoruz. Sizin hatlarınız şunu düşünmese de suutnama. Bize şu suutnamalar gerek. Onu hiç kim bilmiyor. Oturun yerinizde yine e-mail adresi şu videonun aşağında olur. Yazın. İçinde daşınla. Dine pasportlar değil. Bar bir kanunçulukları. Pasportlar. Sizden mülkünüzü yıktılar mı? Sizin kardeşinizi bir kanun bastılar mı? Türmeye varanınızda size öğretmeninizi sattırıyorlar mı? Süleyman'ı öldürdüler mi? Yine hemme adı yazın. Yine Levap'ta bolun kıyınçılıklar hükümetten kömek olun. Hemme adı yazın. Bu adam ne medya öz yegenleri bilen 500 milyonu atayla grupuyor daşınına. Yazın onu. Berdi Muhammedov bütün dünyanın ağlıya biz Uoçup'ta dur, biz Novot'ta dur, çörün yerinden. Biz pamoykolarda yankı çörük göller tip yazın. Şun bayramını tersine egerde bu hergelettik tersine tuttuk ettik diye. Yine bana soru verir. Bizden elimizden ne yapmayla? Yine siz Berdi Muhammedov'u 30. maaçeli tuttuk ettik. Tuttuk ettirip bilýär. Ýalyn şu haty. Eştin biz günne ýaryp dur Biden'a jikma-jik düşündirip şun bir kanun hereketleri, muny näme çewediýär, muny näme çewediýär. O ýerde eýen Berdi Muhammedowyň dasyasy bar. Bize suutnamalar köp gerek. Ýalyn e-mailden uradyň. Adyňyzy, familiýaňyzy, pasportlary uratmak gerekkä. Kontakt e-mail adresiniz bolsun, telefonuňyz bolsun, birden size jaň edip geljek bolsalar, ýa sorajak bolsalar sora bilerler. Ol 10 min, 20 min, 50 min, 100 min näçe köp adam iyi verse ine oturun yerinde. Sen çopon bol Türkiye'de. Sen maşinyu Türkiye'de. Sen köprüň aşağına yat. Türkmen adam tutsan, tapsan, ayt. Maňa kömek et. Dogan menem ýazjak. Şu gurbanyň diýen adresine. Sen adyňdan ýazyp iýip goýarar. Danalaryň berersiň şoňa ýer. Hemmämiz etmeli. İçinde daşyndy. Ine şu Berdi Muhammedowy tutsaga getirip mejnarod suwda eltip bilýän edin şonu. Mundan naçary.
Öz doğun garyndaşlarymyza, Türkiýede ýaşaýanlar ýa-da daşa ülkede ýaşaýanlar, öz doğun garyndaşlarymyza biziň videolarymyzy, beýle kapasanýalaryň videolaryny, listowkalar, bar bir kanunçylykları paýlaşyň, iýeriň. Imo, WhatsApp, Facebook, hemme ýerde utanmaň, gorkmaň. Ol bizden gaty gork başlady. Inanmarsyňyz, Türkiýede ýaşaýan adamlardan şeýle urokýa 2 milliard Erdogana pul berdi. Yuri Taraşit meriyedi uğratdı. İnni oğlunu uğratacak bolya. Yank arasını sağlap, doğrulap, sebepsizden okya. İlayta da Türkiye'de. Siz esası opozisyon hareketin kökbot dursunuz. Gatı okya. Durmollal dinin öğütmeli. Sebebi biz gatı çalt vakta şul maya çelli işleri düzeltmeli. Biz bir günle düzeltmeliyiz. Inanın. Häzir birinci aksiýa aeroport, ikinci aksiýa ine Amerikan prezidentine, senatyna, Ýewroparlamenta. Biz ýemailleri goýarys, diňe ýazyňyz boldy. Öz dogan garyndaşlaryňyza iý beriň. Hemme şu görýän, eşitýän zadyňyz bolsa, şu biziň döwletimiz barada, biziň döwletimiň geljegi barada, opozisiýon güýçleriň ýa-da ýöne bir hereketleriň ýa-da ýöne çykyş eden adamlaryň ýanky videolaryny uradyň. Biz Türkmenistan bilen bir kanun prezidentinin aýdyşýaly san tehnologiýalaryny östürmeli. Biz içinin informasiýasy bilen daşynyň informasiýasynyň arasyndaky tiýlikleri, ýanky çalışma tiýliklerini güýçlendirmeli. Biz Berdimuhamedowa görkezmeli. Biz san tehnologiýada mundan gaty ýiti we gaty güýçlüligimiz. Ine şonuň üçin içindäki adamlara, içindäki ýaşaýan Türkmenistandaky adamlara haýyş edýän. Siz Türkmenistanda näme bolup geçýän zat bolsa, şonu video düşürüň, surata düşürüp daşyny ýeriň. Doňarçynda YouTube tapaw diýip seredin. Gahrman Tursunbaýewiň maşgalasy. Gorkman. Beýnat bilen aýtdy prezidenti ýüzünde YouTube goýduk. Indi şu meselesi öz garyndaşy bolan soň bu maşgalany helak ederdi. Inni öz garyndaşy bolsa da şu maşgalany elle bilen ok. Inni gorkýa. Şu maşgalaň problemat näme ýapjagyny bilen ok. Öz garyndaşlaryny ýa basmaly, ýa-da Tursunbaýewlary gynamaly. Ýanky agzlaryny ýupmaly. Agzlaryny ýupmaly ok. Inni garyndaşlary gedek galýa. Biz şu meseleni da kansa alıp barar, cinayet işi doğru çözülýänçe. Hemme döwletleri aýdyp, çykyş edip, düşündürüp, şu meseleni ýatyrmaz. Şonuň üçin Tursunbaýewiň maşgalasy, ine biri aýtdy, hemme biz golýan adamlara, biziň watandaşlarymyza köp taňry ýalkasyny golýanymyz üçin, biziň oglumyzyň gynanjyny, oglumyzyň öleniniň gynanjyny paýlaşýanymyz üçin köp taňry ýalkasyny diýip aýtdy. Ine men size aýdýan. Diňe döwlete toporuna däl, hemme watandaşlarymyza kim şu problemany bir ýerde aýdýan bolsa, köp taňry ýalkasyn. Ine şu mesele. Türkmenistanyň daşyndaky adamlaryň meselesi ýene bir mesele bar. Türkmenistanyň içinde şu bir zat bolsa, ýa-da Türkiýede ýa-da bir türkmen adam bilen bir zat bolsa, paýlaşyň beril. Ine Greçiýada tutulupdyr. Dogry maglumat ýok. Ine ýeda çağajy ölüpdir nimede, daşuwda. Bize dogry maglumatlar gerek. İyi beriň dogry maglumatlary. Biz ony ýanky galdyrar. Bunyň tehnologiýasy Berdimuhamedowyň hemme zady halkdan gizlemek. Yalan WhatsApp programmasy bilen ýanky Kasperovski ýa hipnoz edip halky ýatyrmak. Biz şert etmeli. Şoň tertini hemme zady açmaly. Hemme zady açan ýagdaýymyzda onu ne propagandasy, ne bütün dünýä awraýyp, bütün dünýäde kezzapçylar görüp, uýrus diýip, şunu ýanky halk suwudyna, halk taýyty eltmäni öýler oňurlar. Biz ine informasiýon blokadany açmaly. Sizden haýyş edýän. Ine bir näme edip bilýär diýsem, şulugda biz birinji bilen işlemeli. Türkmenistanyň bir kunjuguna bir zat boldymy? Türkiýede, Ýewropa, Amerika bilip durmaly. Biziň watandaşymyz. Derrew. Türkiýede, Amerikada, Ýewropada, orta ýerde bir zat boldymy? Derrew üçi bilip durmaly. Biz ara gatnaşyp gul sarlamaly. Ol birinji ýerde.
Indi Türkmenistan'da yaşayan adamlar için biz näme edilýär diýenimizde ine men size aýdaýyn. Birinji, ertir, 3-nji martda Süleyman Neretsen gırtkı bolýar. Şoňa egerde siz Könügüňiň ýanyna ýaşaýan bolsaňyz, Gyzyl Esker kolhozyna baryň, şo ýerde hat ýakyn Könügüňje. Şo ýerde öz gynanjyňyzy bildiriň. 12-den 14-e çelli sadaka baryň şo ýere. Ýöne bir tögür galypdaýdyň. Üýüşüp baryň. Eger polisiýa durulmasa, polisiýa aýdyň. Nämen esasyna biz saklaýan. Ine sen doğunun özü adamlar balmasa utanırsın ha. Ine şuraya biz barjak, gynanjymyzy bildirjek. Kanunlu şu zatlar berja edilýär. Biz kanuna karşı hareket edemizok diýip düşündüriň. Şöyle üýüşüň aýdyň polisiýa, MKM işgärlerini kowlan, tutup aýdyň şoňa. Gaçar olar. Ine şuraya biz bildirjek. Biz näme kanun bolýar? Men seni tutup akıtjak. Sen kim bize akıdır ýaly? Biz kanun bolmasak sen şu zatlar diýsen, biz seni tutup gitmeli. Diň şoňa. Başga, egerde siz vilayetde ýaşaýanyz bolsa, tapawut ýok. Ahal, Balkan, Mari, Leva, Daşu tapawut ýok. Vilayet hekiminiň öňüne baryň. 12-den 2-e çelli. Aýdyň, men grajdan Türkmenistanyň. Men işemçi. Men aktivist. Men gражданский aktivist. Aktivist diýmek sen prezidentine garşy däl. Aktivist diýmek men watançy diýmek. Men Türkmenistanyň watan üçin janymy bermäne taýin. Eti uruş bolsa birinji hatarda gitmäne taýin diýdim şo. Watançy. Men watançy adam. Men Türkmenistanyň grajdany. Men gelip sizden belirtini etjek bolýan. Näçip Süleymanyň işi açılıp yankı işlenok. Näçip durşun. Näçip netijesi ýok. Hiç ile informasiýa ýok. Bilip beriňde bizi habardar ediň diýip siz talap edilýär. Näçip hekimiň öňüne barmaly, näçip hekimlikden soramaly. Sebäbi ol prezidentiň vekili şöyle. Egerde prokuratura çözmese, egerde yankı polisiýa çözmese, egerde qadiýetler çözmese, egerde MKM çözmese, onda prezident galýar. Ine şoň vekiliň ýanyna baryň. Bizde hiç ýyly habary ýok şoň işi boýunça. Bu çağajygy bir güne öldürdiler. Erti şondan habarym bolmasa, erti men çağamy öldürürler. Şoň üçin men sizden şu habara garaşýan. Düşündüriň maňa diýip adamçylyk bilen aýdýaňyzmy, haýwatçylyk bilen aýdýaň, oň tapawut ýok. O meseleni çarşanok. Siz soran hakyňyz bar. Baryň, erti 12-den 14-e çelli. Ol bir. Indi bir haýyş bar Türkmenistanyň içindäkiler üçin. Egerde bir betbakçylyk bolsa, bir maşgalada şu ýaly, ýanky 7 çağı ölüpdir bir maşgalada, şu ýaly bir zat bolsa, hökman suratda ýaýradyň informasiýany. Daşyna çykaryp bilmeseňiz içinde imodan paýlaşyň. Biz bilip durmaly. Goňşy öýü bilen okka wagt bolup geçýän zatlar biz bilip durmaly. Ol sen şol betbakçylyk ýaýradanyňda bütün halkyň agzybirligi bilen sen betbakçylyk gynanjyny bildirýärler. Sebäbi biz bir jemgyýetde ýaşapýar. Biz bildirmeli birimize gynanjymyzy. Şu ýaly biz watançy bolmaly. Ine bu prezidentiň birinji işi şol. Erti uruş bolsa, şu agzyr bolup, ýanky topulan adamyň ýerine goýmak üçin. Bu haramdada bolsa ters. Sebäbi muňa agzybirlik gerekkä. Muňa adamlar näçe gul derejesine giýirip, öwrünşip, ýaşap başlasalar, şonça muň padşalygyna ýanky bir ädim ýakyn. Ine şonuň üçin hormatly adamlar, kimde kim öýünü problema çyksa, bir betbakçylyk bolsa aýdyň. Ine mysal üçin men garyndaşlarymda ýaş gelin $500 üçin özüni gassetdi. Zordan yetiştirdi garyndaşlar. Näçip? Sebäbi $500 ol bir aýlyk, bir aýyň aýlygy bolmaly bizde. Minimum diýende ýanky pensiýa bolmaly. Bir aýlyk minimum $800 bolmaly. Ine şu $500 öň gelejegine 1 ýyldan 2 ýyldan bilmejegini görüp özüni gassetdi. Eýýem ikinji adam. Diňe men maşgalamda, men garyndaşlarymda. Sizinkide de bar. Aýtmaly şonu utançly däl ol. Ol
Betbaxçılık ol Türkmenistanyň genosidy katastrofa. Biz şonu aýtmaly. Haçan siz video ýazyp öz videoňyzda aýdan ýagdaýyňyzda biz şonu sultnamy hükmünde Türkmen halkyna genosid edip şul faşisti cinayete çağırılýar. Daşynna Türkmenistanda giýmänem. Sebäbi bu cinayetçini biz tutsak edip dime türmäge salmaly. Bul indi prezidentde bul cinayetçi adam. Biz şunu tutsak etmeli. Başka şun ýoly ýok. Şonuň üçin ýene bir ýere gaýtalýan MHM ministri, MHM ministrlikde işleyen ofitserler, egerde sizin vicdanınız entek bağ bolsa, siz hakyky watançy bolsaňyz, bütün Türkmenistanyň taryhyna ýeketek gahrman boljak bolsaňyz, üýşüňde şonu arrest edin. Tutsak edin şonu, ýygnan şonu, halka görkezin senin kimdiňizi, hakyky ofitser, hakyky gahrmanlygyňyzy. Polisiýa işgärleri, size ýüzlenýän, polisiýa işgär ministriň ýolbaşçysy, polisiýa işgärleriň ofitserleri köçe durup ölüp durdyňyz. Sizi sakrasheniýa etdiler. Şul haramzadany ýygnan, saklan. Ine leva var ya, ine daşuw da var ya. Tutsak edin şo ýerde şonu. Ýani hemme goşunlaryna atpak bilmez. Tutsak edin şo ýerde. Halka tapşyryň. Saýlawly geçirdim. Kim utsa şol utsun, ýöne saýlawlar bolsun. Biz indi demokratiýa geçmeli, indi bet etmeli. Harby Harby Gorunç ministrleri, harby ministrleri. Men size ýüzlenýän, ýene bir gerek. Sizin ofitserleriňize ýüzlenýän. Sizin eliňizde tanklar, raketalar bar. Şu raketanyň maňlaýyna çeýnen şoň. Aýdyn jinayetçi Berdimuhammedow bizi tutsak edýär, telewizionyada görkezin. Sizin güýçleriňiz çäksiz. Türkmenistanyň halkyna görä. Türkmen halky ölçülýärdi şunu. 30 ýyllap muny gözüň owadyna aldylar. O sizin garnaşlaryňyz, sizin tohumlaryňyz. Sizin bugün wezipede erti siz owanlaryň epede. Bul bir sizin evolýusiýaňyz. Düşünün şol hakda. Prezidentiň ahranasyna ýüzlenýän, ýolbaşçysyna ýüzlenýän. Siz meni eşitip görüp ýörsiňiz. Siz özüňiz bizar. Men habarly köp zat. Şundan nägili diňjaňyzy bilenmi? Tutsak edin. Bir bu wagtanyň ýolbaşçysy bolarsyňyz. Biz şol tutsak eden adamlary gahrman ederiz. Şu näme ırdaçylyk bolsa ırda ederiz. Hökümet tarapyndan. Tutsak edin. Bul bir kanun cinayetçini günne bizim halkymyza genosid edip dur. Günne bir güne adamlar öldürüp diyor. Günne bir kanun ettirip bizim döwletimizi dol paraholçylyga saldy. Ödüş ýok indi. Jemgyýet ölli, ýurt ölli. Häzir paçalyk botýar. Wagty geldi. Herkede girini. Dine halk kalmalılar. Sizem halk. Ýa-da halk dämi? Ýa-da halkdan saýlanan eýem bir karanda adalar mı? Yok. Sizem halk. Senem ofitser aýalyň maşgalaň çağılyň ma? Senem dogun garnaşyň ma? Olam halk, senem halk. MHM ministri, senem halk. Bizim düşmanymyz içinden nöräp diktatorlar halkymyzy genosid edip külünç çykardylar. Bunu biz bet etmeli. Biz bu zatlary durup bütün döwletleri ýaly diňe öňütmeli. Döwletleri olup geçmeli. Sizin Özbegistan bizden olup geçti. Sizin Özbegistanyň prezidenti bir jaň edip diýse böküp ýör. Hyzmat edip. Ine şo prezidentiň işi halka hyzmat etmek. Oň birinji bölümi jogapkärçilik we jogap bermek. O bolsa 3% jogapkärçiligini goýýar, 99% haklary plus bizim bar haklaryny ýygnap özüni Hudaýdan ýokary etdi. O ne bir kançylyk dämi? Bir kançylyk. MHM ýolbaşçy garnaşy, MWD ýolbaşçy garnaşy, meclis garnaşy, aýalyň garnaş tarapy, ýa-ni gyzdoganyň, Konstitusiýon sud garnaşy, hem ýerde garnaşy, indi bu parçalykda gelip. Indi biz galmaly. Biz şunla da galmasak, hormatly watandaşlar, ertir göregli bolsam giç bar. Poýuz uçup geçýär. Biz poýuz gitmäke öz meselemizi çözmeli. Ine şonuň üçin gadyrly watandaşlar sizden haýyş edýän içindäki adamlar bir ýerde betbagçylyk bolsa ýa bir ýerde
Qiyinchilik bolsa surat, videonu çıkarın. Türkmenistan'dan surat, video çıkan yok. Biliyor musunuz? Hiç dünyada böyle anlat yok. Değil mi? Kore'de var. Kore'den video reportajlar çıkıyor. Suratlar, videolar çıkıyor. Türkmenistan'dan çıkan yok. YouTube'da Google'a vurup görün Türkmen halkı. Bir surat yok. Şu görgülü opozisyonerler yani manifestasyon suratlarını koysa var. İçinin Türkmen halkının yok. O demek Türkmen halkının sesi hiç yerde yok. İnni bollu. Türkmen halkı kimdigini görkezim çok kezzap berdi Muhammedova. Kimdigini. Cinayetçi Berdi Muhammedov tutsakda olmalı, türmede oturmalı. Türkmen halkı dine öňe ösüşte gitmeli. Onun için biz aydıp durmalı şu zatları. Çekinmeliler. Indi Türkmenistan'ın içinde kırayetlara, grajdanlara yürüyen. Siz bizim opozisiyon videolarını paylaşın. Siz opozisiyon yani kristoflarımı, suratlarımı hemme zady paylaşın. Siz nowatda durunuzda, köçede durunuzda, öýde, işte Berdi Muhammedow näil tutsak et bolýar. Bizim döwletimiz haýsy ýoldan gitmeli? Şu zatlary aranızda maslahatlaşyp pikirlenişip başlan. Bu var ýakynda geljek zatlar. Siz kelleňizi açyň. Size propaganda edip kelleňizi programmir etdiler. Aýryňyny açyň. Bütün dünýädäki azat adam bolun. Azat pikirde. Inni gorkma, wagty geldi. Şo ýerden egerde ine şu wideoň aşagynda e-mailler bar. Biden'a, onu ýanky Ýewroparlament hat ýazsaňyz, inanyň hiç kim tap bilmeýär, görülmeýär, sizi hiç kim derňä bilmeýär. Gorkma. Amerikan pasolstwa bar. Şo ýere hat iberin. Hemme zatlar ýazyp iberin. Suwda wagt gördüňiz bolmady, aňar wagt görgüňiz bolmady, ýazyp iberin. Bular Amerikan pasolstwasynyň daşyna ýanky adamlar goýup, şu ýere hiç kim bar bilmesin diýip MHM-şikleri giýijiň kulasy tutuşyna 6 adam taklapdylar. Bir görgüli soşna öýüne gidipdir bir adam. Şonu derňäp, ýanky muňa işini görüp, söwüp muňa näçe postumy taşladyň. Sebäp birden halk geçip informasiýa Amerikanlara berämisin diýip Amerikanlardan gorkuşy Hudaýyndan hem gorkan. Muň gorkýan zady köp. Şonuň üçin biz şunu ýalňyşlaryna tutmaly. Hiç oýnanýaryny ýıkmaly. Muny tutmaly. Indi başga da aýtjak zadym içindäki ýaşaýan adamlaryň üçin. Biz watanymyzy halat etmeli. İçindäki adamlar eger şuň galyp bilmese, akir wagtda alarlar. Şuňlukça siz birek-biriňizi birleşip, birek-biriňiz bilen gürleşip, birek-biriňize öz derdiňizi aýdyp başlaň. Siz ýek özüňiz däl. Biz bir halk, biz barymyz bir bolmaly, bir muştyaly. 5 velayet 5 toňa. Şonuň üçin içi daşy bilen siz aragatnaşyk açmaly. Daşyndan jaň etseler telefonlary taşlamaň, gorkmaň, diňläň. Erti MHM diýse, men zat gürlemok, men diňledim ýöne diýen zat men garyndaşym, men diňläýmeli diýmeli, boldy. Ol size diňlemelär, ol size ine şunu aýtmalär. Hemme zada hakmyz bar. Bizde konstitusiýa boýunça azatlyk, metbuat azatlygy we konstitusiýada söz azatlygy we näme diýseň aýtyp bolmaly, aýtyp bilmeli. Ine teredim. Ýewropada bir prezident bir zat etse ılgap halkyň arasyna ýerip, ýanky diskusiýa edip, düşündirip, zat edip berip. Bu bolsa bizim bet bagçylygymyzda aňyrda dursun. Öz ýalan watan programmasy bilen. Halk bilen gürleşip görenok. Şuraya men siziň bilen açyk efir edýän, şuraya gürleşip görenok hiç wagt. Sebäbi hiç zat ýok. Boş adam. Cinayetçi. Siz diňe ýüz geçpini görýäňiz, o ýerde de robot gürläp dur. Başka zat ýok amyny. Huduklarda nol. Syýasatda nol. Iqtisadda nol. Sosial tüzükde nol. San teknologiýasy öwrenipdir, san teknologiýasy diýmäni. Garşymda adamlar bloknot, notyp, bir topar kompýuterini goýup, ýanky bir kompýuteryň işini Word, Excel'in nämedigini bilen oňa. Ine biziň ýanky lider diýänimiz, arkadar diýänimiz bul öz halkyna däl-de öz tohumuna lider, öz tohumuna arkadar. Biziň halkymyzyň düşmany, jinayetçi Berdi Muhammedow tutsagda
Uwdan tepede oturmaly adam. Ine, gadyrly watandaşlar. Men size Türkiýanyň, Türkmenistanyň içinde nämet bolýar we daşynda şu nämet bolup düşündirdim. Nirde bolsaňyz, bir ýerde türkmen bolsaňyz, üýüşip başlaň. Birek-birinize hormat goýup başlaň. Men size bir mysal getireyim. Ine düýün bizim bir aktivistimiz, ýani motor ablawasy bolup Istanbulda, ýani o ýerde hiç kimde de ýanym diňe türkmen olanlar. Hiç kimde prawa ýok, Türkiýanyň prawasy, dokumenti düzgüzel. Motoruň dokumenti hiç wagt şoň adyna däl, sebäbi dokumenti bolmansoň başga biriň adyna etmeli bolýar. Ine şolary tutup, ýani 500, 600, 700 dolardan ştraf vermäp ýatylar. Hiç kim gürlenok. Ine bizim aktivistimiz gürläp, ýani polisler bilen düşünüşip başlady. Ine polisler çekirip başlady ýygyna. Ine muňa ştrafany 700 dolar ederek 80 dolar etdiler, sebäbi muň ýani prawasy ýok. Bolmasa ýemäp ýatylar. Bizi özümiz goramasak hiç kim bizi goramaz. Bar ýerde özüňizi gulýal alyp barmaň. Pasportyňyz bolmasa da, köne pasportyňyz siziň raýatçylygyňyzy, graždanstwasyny tutur edýär. Siziň dokumentiniz aklynama, ýöne şoň ýani datasy geçipdir, bolly. Hemme zat düzelýär. Ine onuň üçin sizi türmäge basmadylar. Ol bir administrativ ýani naruşenýa. Başga naruşenýa ýok. Siz atmandan açaňyz olsa Türkmenistanda olup, ine pasportyňyzda suratda şekliniz bilen tasdiklanan, nirde, haýsy ýylda, haýsy döwletde ýani doglanýar. Ine ýygy men size gurun bereyim, seredim. Ýani bizim aktivistimiz ýa, olanlar biz imo ýani Telegramda gruppa ýazalym, birek-birimize aýdaly, o ýerde ablaw bolsa neme dip ýördi. Ine gruppa ýasadylar. 20 adam derrep. Gruppa ýazap bir-birine habar edip, ýani motor näýe almaly, ablawdan näýe gitmeli, gitdi, häzir şo gruppa 200-300 adam köpelip gitdi. Seredim. Agdy birji bolup başladylar. Liderim gerek ýa, öz öýlerinden. Ine biz her wagt bir tany jadugoýy, ýa bir tany Batmana, ýa bir tany lidera, ýa bir tany diktatora barýar. Ýok. Bizim hemmemiz lider. Bizim hemmemiz her bir adam tarpiyada ýaly bolmaly. Güýçliler. Sen Balkanda sen Balkanda lider. Ýanyndaky lider bilen birleşde ikiňiz lider bolun. Bizim barymyz lider. Biz garaşmaly şu bir adam geler, baýdakly şoň ýerden ýani ılgak giderse bizem ýeňer diýip. Ýok. Indi o zatlar 70 ýyllarda gutordy. Ine şolary ýaly etsek, ýa-da şu iki lideri ýani ýygnawalarlar hemme bizim hereketlerimiz durur. Ine şoň üçin her kim lider bolmaly. Biz lider däl, biz ideýada birleşmeli. Şu ideýada birleşenimizde kimde kim hak ukyply, hak ýani akylly bolsa şoň ýerden ötmeli. Ine şonu biz lider gözlemeli. Bir şirketde lider gözlemeli. Hemmemiz hereket etmeli. Şoň üçin seredin mysalla Türkiýede bir betbaşçylyň öňünde 300 adam eýýär. Bir gruppa ýasap, dostlaşyp, ýani jogara bolup, dost bolup, dogan bolup, birik-birine signal berip ýani gidýär. Näme Türkmenistan edilenok? Näme Daşwaz edilenok? Ýatan bir gruppa WhatsApp'da, Imo'da 3 adam, 6 adam paylaşıp durun şu videoları. Paylaşıp durun, ýazyşyp durun. Argatlaşyp taklan. Ine şu birleşigi biz sizden talap edýär. Bizi näçe şu birek-birimizden daşna aýyrsalar, bizi basmak, bizi yıkmak, bizi jenayda bir kanun çağırmak ansat bolýar. Haçanda biz birek-birimiz bolsak, birleşikli bolsak, onda bize hiç hal edilmezler. Näme? Bir gruppada 5 adam bolýan bolsa, şoňa bir mehmen şerse ýatsa, men öýme emhemeş. Hemmeti üçte olaň doganlary gelýär. Olaň ejeri kakly gelýär. Hemmeti olaň gomşularyny alyp gelýär, şo ýerde diýmedim dene 100 adam üşür. Näme derler şolar? Açkylarlar. Bolýany kerek gelsin. Ine şu ýaly reagirowat etmeli. Häzir uglap ýörmelerle ine şu Türkiýanyň mysaly, şu ýaly gaty şart ýagdaýda reagirowat etmeli. Her zat üçin Berdimuhammedow biz reagirowat edip saklap dursak, bu gorkar. Öýlen gaçky diýär. Ine
şunu ayırmaň, şunu türme basmaň ýollary, müň sany ýollary bar. Oň himmet hem dogry. Himmetinden maktyp bolýar. Menden tory ýaly Türkiýede biz näme etip bilýär? Biz Türkiýede saýlawlar geçip bilýär. İsleýän wagtymyz. Referendum etip bilýär. Prezidenti bir kanun etip bilýär. Şunu üýüşüp, şunu ýa-ni jenaýatke hitlep bilýär. Konstitusiýaň plan statiýalaryny bozdy diýip, şol halkyň ýa-ni netijesinem kararyna ony ýiberip haýyş edip ine şunu jenaýata çağırın diýip. Ya özüňiz ine şu jenaýat işlerini mejnarod sudda diýip edilýär. Biz köp dalilber. Biz birleşikler. Sen liwaply, sen ahally, ay ýokmu, inanamok, ýok bul näme? Men ýoklay, men zat çözemok. Bu zatlary ýadymyzdan çykaraly. Adamyz watanymyzy, ýurdumyzy gidirmäli. Bir kezzaba özüne olmayan kezzaba oň tohumuna ýurdumyzy bermäli, sowgat edip. Sowgat edip we sapatyl käberdik, indi muňur bermäli. Şonuň üçin beýik türkmen halky diňe